Tasdiklanan mailnamanyň şäklerini ýurdumyzyň wekilçilikli toporlary dünýäniň durly ýurtlaryna bolup Magtymly Pragynyň eserlerini giňden wagt edýärler we şu münasibet geçirilýän giň möşwerler çäýerlere gatnaşýarlar. Şu ýylyň 4-nji 9-njy dekabr aralygynda ýurdumyzyň ilm, bilim we medeniýet ulgamynyň wekillerinden düzülen topor Germaniýa Federasiýa Respublikasyna dörüjülük saparyna bollar. Berlin şäherinde Günnogoryň beýik şahyr we akıllary Magtymly Pragynyň dogulmagynyň 300 ýyllygyna başlanan halkara ilmi maslahaty hem de şahyryň nemes diline terjime edilen goşgular ýygynysynyň tanyşdyryş dawarasy ýokary guramaçylyk derejesine geçirildi. Bu ýerde guralan dawaranyň şäklerini giň möçberli sergi ýagnanyrly. Dawaranyň dowamyny Magtymly Pragynyň milli we dünýä edebiýatyny iýleýän orny, şahyryň dörüjülük mirasynyň ilmi esasy öwrenişi we türkmen hem de nemes alymlarynyň bu ugrda bilelikde ýerine ýetiren işleriň netijeleri bardy giňişleýän maglumatlar berildi. Dawarada edilen çykyşlarda ýurdumyzda ilmi, medeni diplomatiýanyň kemme taraplaryň ösürilmegi ugruna ýetgiderli alada diýen gahrman arkadamyda we arkadagyl gahrman ferdarmyda tüý sürekden çykýan hoşalyk sözleri beýan edildi. Türkmenistanyň Hindistan Respublikasynyň näki ilçihanasynyň guramagyny Hindistan Merkezi Aziýa gadnasynyň ýakyndan ýardam bermegine Magtymly Prag we Günnogoryň ruhy medeni dünýäsi ady bilen geçirilen giň möçberli ilmi medeni maslahatda Günnogoryň beýik akyllar şahyry Magtymly Pragynyň hindi diline terjime edilen goşgular ýygynysynyň tanyşdyryş dawarasy tolgundyryjy pursatlary baý boldy. Giň möçberli çärek Hindistany işleýän diplomatik wekilhanalaryň we halkara guramalaryň wekilleri, Hindistan Respublikasynyň görnükli edebiýatçylary, dowrukly ýurdun ýokary okuw mekdepleriniň professor molimleri, ýazyjylar, şeýle Hindistanyny bilim alýan türkmen ýaşlary we köpçülikliň habarleşdirişçileriniň wekilleri gatnaşdylar. Ilmi medeni maslahatyň dowamyny edilen çykyşlarda bellenşýäli, häzirki döwürde şöhratly pederlerimiziň taryhyň dowamyna dörden gymmatlyklaryny, türkmen halkynyň nusgaw şahyrlarynyň eserlerini ilmi esasy öwrenmek, olary dünýäde giňden wagt etmek boýunça toplumdan işler amal aşyrylýar. Türkmen edebiýatynyň naýbaş wekilleriniň biriniň eserini başlanyp Hindistana geçirilen medeni köpçülikliň şäheri Belend ruhy we senen aýdym sağlaşyklaryny ötkoşdy. Dawaranyň dowamyna türkmen halkynyň amal haşam sunmagyna değişli gymmatlyklaryň fergisi, ajaýyp kitaplary dawara gatnaşylarda uly gyzyklanma bildirildi. Dawaranyň ahyryna türkmen hindi gatnaşyklarynyň ýahly uğurlar, şorsanyny medeni insanperwer ulgamdy. Hemme taraplaryň ösürmek wagtda ýetgiderli alada diýen gahrman arkadamyda we arkadagyl gahrman ferdarmyda alkışlar beýan edildi.